Türkmenistanda vatan qorugçularynyň güni resmi ýagdaýda 27-nji ýanwarda bellense de, ýurdun käbir günjöklerinde, hususan da Lewap ýaýatynda ozolky tejribelere laýyklykda 23-nji fevralda harwlary, umumman ähli ýigitler erkekleri näresmi ýagdaýda gutlamak täbi saklanyp galýar. Satsal torlorda hem türkmen ulunyjylary, etatanda ýaşlar bu gün bilen baglanyşykly gutlaglary, seýle de degsme ähli postlary giňden paýlaşýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar watan gowrugçylarynyň resmi bayramynyň diňe ýüzlüi kağyt ýüzünde bellenýändigi täbäpli adamlaryň sowetler döwründen galan uzun kitena has köp ýykyn ideýantiklerini aýdarlar. Türkmen sanyny resmi ýagdaýda 23-nji fevralda hiç kiri bayramçylyk ýok. Ýöni ähtiýaja çykan harwlar Ovganstan Sovetlerin alıp baran uruşuna gatnaşan internasional eskerler, karal, pagon götüryanler, bu bugün öðar toplanyarlar. Birik güre gutlap bayram ediyarlar. Geçen günleri yatlayarlar. Deyip 50 yaşlarındakı ozolki brafitser levaplı xabarçiyyimizda gurrun verdi. Xabarçiyyimiz ila darasında 23. fevrali dini bir harvaların dəl, eysi əhli yigitdir erkeklərin hem bayram hükmündə qaralyandıgını belli yer. Bugün Türkmen avatı mekteplerde, edarık kerhanelerde hem yigittir oğlanları kutlayarlar. Kavri yerlerde gıydgenliler kardeşlerini soğut hem beriyarlar. Köçede yaşaycılar esasanım ayal gıydlar kavadından gelyen islenlik erkege ya oğlana spraznikam bayramını ülenleyip geçiyarlar. Karad kerkim bugünü oğlanların bayram hasaplayar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan habarçymyzyň tökbetdesi bellidi. Näretmi ýagdaýda bellinilýän bu gün türkmen internet ulanyjylarynyň ýetahatanda ýaşlaryň arasyndaky giňden gurrun edilýär. Käwirler bu gün münasibetli gutlug postlaryny ýerleşdirdiler, beýlikler, ýetahatanda oglan ýaşlar bu güni Zorap günü deyip degisme yazgıları videoları yerlistir yerler. Görünüsünden olar bugün de öz dengduz qiydilerinin hasküp zoravi, soğut beryandigini 23 fevral Sovetler döwründen bäri durluk kesgitlemeler bilen watan gorugçysynyň güni hökmünde bellenýärdi. Sovet Soýuzy dargandan soň bu sene käbir post-sovet döwletlerinde şol sanda Russiýa da hem resmi ýagdaýda bellenip geçilýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ozolky türkmen harbysy ýylatyň arasynda öňkü sene has köp ýykyn edilmegini resmi derejede bellenilýän bayramyň diňe kağyz ýüzünde bellenmegi bilen düşündirdi. 27 ci ýanwarda prezidentiň gutlagy çap bolýar. Köçelerde ak polisiýa bayramçylyk, ak köýnekli lewasa geçirilýär. Onuň munda mezuri konsert ýa konferensiýa geçirilip, olarda da watan gorawçylar däli rejimiň başyna akylar gatp edilýär. Häkimetler bayramçylyk duýgusyny berip bilen Ol iç gatgan çykyp bir sadyrgyny geçýär. Şol häpille

Türkmenistanda akşamlarına köçe çıkan adamlara bar hakkısı şartyar resmi derecede adıttın da şarı yağda ıglan edilmedik ve ilatın kereketini şeklendirme uçin hiç bir düzgün ıglan edilmedik yurtta. Akşamlarına köçe de olan adamları tutulyar, sorağı çekilyar ve cerimet edi var olyar. Adamların öz şahsi diyer orduklarını berza etmegini şolsandı gedelenci çıkmağına ya da pethelçiliksiz iyişten dolanmağına ıhtiyyari illerinden alinyar. Mari şeherinde akşam saat 10'dan son köçü de yörünlü polisi tarafından riyy geçirilýär. Köçede saklanan adamlar polisiýa bölümine kidilýär we sorag edilýär. Polisiýa işgärleri gizli saat 10-dan soň ve we köp gatly jaýlaryň arasynda gedelinje diýen isten soň üýüne barýan, toýdan üýüne dolanýan raýatlar saklap, nireden gelip nire barýandygyny soraýar. Käbir polisiýa 20 manat para pul bermeseň polisi bölümüne kidip ertiri çylyny polisiýa bölümünde saklamak bilen haýwadat ýarlar. Pul vermedikler Dogurdanyň polisiýa kitdiller diip marda iki 23-nji fevralda gurrumdy. Xabarçılarımız sonku günlerde köçüde saklanip, marinin palisiya bölümlerine kidilen adamların biriniyacisi bilen sokvetesh oldulur. Olorun arasinda axsham shekharin dukanlarinda, aftu yolgalarinda, derman khanalarinda, yada otludan düşen vaxtinda palisiya tarapindan saklanan adamlar var. Men otludan düşüp öyime var yarka, meni palisiya ulu saklap, nireden gelip, nire bariyanigimi sorudulur. Men bolshiyal aysam menin göni yirinmanat para sorudulur. Men para vermekten yus soğdum. Meni polisiya bölümünü äkitdiler we jüblerimi dördüler. Mobil telefonumu asmagymy talap etdiler. Polisiya bölümini men ýaly adam juda käni. Dip Marenin ýaşy ýetdi gurrun berdi. Marinin yaşayıcıları akşamlarına çıkmak kadagançılığı var adı özlerinin havarsızlığını, şeyli kadagançılık var adı hekimetler tarafından hiç ili bildiriş berilmeyen adamların dine saklanan halatında bilip kalyanlığını ne girelik bilen aydarlar. bölümünde bir neyce sağatı geçirenlerin yeni biri giyici işten öyüne kaydıp bariyar ka saklananlığını gurrun verdi. Ol polizya bölümünde bolan vaktinde öde yali işten öyüne ka yolda tutulan yaşayıcıların enşemesine duş gelenliğini hatta çörek satın almağa çıkan adam mı hem bolunduğunu görün verdi. Bir yigit öyünden çörük almağını çıkıptır. Elinde iki tane çörük tutup polisi bölümünde otir. Yeni viri men bulara 20 manat berzek Men onu kazanma uçun iki tane aftı ulog yuvmalı bol yarın deyip aydiar. Mardağa hawartim adwlen gurungdeş bolan London'in yene biri öwrünin sirkew halda çerjewin xatxanaatından ootluluk gelip öyüne yörüp baryarka yarka politsiya tarapından saklananlygyny gurung verdi. Mening öyüm ootly mendirenen gaty ulokdydel, yuküm hem agyr bolman men çerjewüdi burnumun öringini aldyrıp var waryardym. Men politsiya öwrümin sirkew halda dogmaydy plukman hatyny görködünme söretmeden meni 20 manat bermeňim üçin polisiya bölümine ygnadylar. dip Mari'nin yeni bir ýaşy ýazysy gurung İradın hareket adatlığının çəklendirilməgi barada yurdun xabar veriş teriştirlərində həm maqlumat bolmadı, əmma İradı gödəkçülük, şoltağında adımların akşam köçə çıxmağının çəklendirilməgi nə deyişli yaqdaylar, yurdun dürlü şəhərlərində sonkı ikaya qolay vaxt vəri yüzə çıq gər. İradı gödəkçülükün gözləndirilməgi barada həkimətlər tərəpindən resmi maglumat və düşündürüş berilməyərkə, adatlıq gülən ananiyyəm gürləşən maralı polisi və köylə münəy özlərinə xoğubsuzluğu berkitmək tələbən qoğuşanlıq vələn düşündürdülər. Yerli resmi və soňky wagtda ýeradyň arasyndaky nägileligiň artandygyny häkimet organlaryna raýatlardan gelýän ar şikayetlärin esli köpölünligini habar berdi. Türkmenistanda janwar aýynda suw, fevral aýynda iki 2,5 esigi gymmatlady. Çeşmäniň töllerine görä soňky wagtda adamlar suwun bahasynyň göterilmeginden, çörügiň gymmatlamagyndan ar şikayet edip häkimetlere, şol sanadaky häkimliklere hem prokuratura örän köp ýüzlenýärler. Suun gammatlamagi we un paayinan getirilmagi hatta iisliyan raayatlara da uli agram saldi. Iisad adamlar niad gunlarini gormeli belli dailip ananyim gurlashan marlari etmaidiar. Ul ilatta niagirilik direzatinan yokorlanmagunan dina mara vilayetinde dail eitim tutus yurta shol sanda ashkavada hem degishlidigin Son günlerde polisiye gözü uçuruk aşkavatları güçlendi köçelerde tirgeklerde ve cemiyetçilik transportunda ve avtobus turolgalarında polisiye novotçuluk çeker. Akşamlarına köçedeki adamlar barlığı tedi var volyar gündizlerine hem rayetlerin polisiye tarafından taklanıp el goşlarının cüvülerinin barlanmağı yali yağdaylar köpülüp başladı. Aşkavadın yaşayıcılarının sörlerine göre parklarda gedelen çediyen adamlar polisiyanın dikkatli nazarından düşmeyer. Dinzalmağı gölen rayetlerin islenlik hareketleri polisiyonun <laughs>

parkda çilim çekmek, spirtli içki içmek doly qadağan. Dip aşgabadyň ýaşaýjysy gurrun Bu ýagdaý ýaşaýjylaryň näýeliligini artdyrýar. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan aşgabatlylar köp sanly polisiýa işgärleriniň tergäklerde agaçlaryň arasynda bukulyp durup, dinç alyanlary synlap durmaklarynyň ilatyny bir wagt we oňaýsy duýmagyna sebäp bolýandygyny Adamların Adamlaryň dinç almak üçin köp bolmadyk mümkinçiliklerini beri, şol tergäklerde gedelenç etmekdir. Emma adamların bir yerde uyuşmeli hakimiyetleri rahatlıktan düşüren, hoşsalı dürüdyen bolmağına mende yer. Dip aşkavadın yaşı ezası aittim. Aşkavaddaki havarçılarımız hakimiyetlerin batışı ilahtı neyagililigi arttır yer Olar halkın neyagililigini bildirip başlamağından hova atirlanyan hakimiyetlerin ilahtı gudokçilugini ve kısışını yene guyuşlundurianlugini şeydip yurtta dardkındalugini barha artyanlugini Orsiyetin 22. fevral günü giyishlik amara dron hücümünü Adesa daki rayet tezgaları nasana alın edip sevit kakama etti. Alekki per telegramda bir hücum neticesinde yaralanan adamların bolonluğunu ve oların sahanının anıklanyanlığına etti. Sosyal ulgumlarda yerleştirilen videoda bir neci binani kurusavalana salim ediyan yangın gorkolili. Rusiyanın pilosu sorlarının edən hüzüm nəticəsində Adəsə daqi rayət infrastrukturasında yanğın turdi. Yaralı olanlar vardı, mağlumat var deyib, kiper deyişli qullukların əxlətinin vakanın bolan yerinə iyis kem kəm sözünə qoşdu. Ukrayna qoşunu bəraydan, Rusiyanın uçuran bir nəyəcə dron toporunun Ukrayna qünnə qordan və qün ortadan hüzüm qavar verdi. Tevit hakimi Vadim Filaskin Günnogur Danesk sevtini atılan Rus toplarının ağzından bir adamın ölümüne sebep olanlığını aytdı. Şeýle de Filaskin 9 adamın şol 4 sany yaş adamın yaralananyny söýdüne goşdy. Ol bir 13 sany topokunun gelip urunyny ve veyran edilen zaýlaryň suratlaryny çap edenligini hem habar berdi. Orsiýetin gorunmak ministrligi bir adam Sewit paýtagty Donetskden 20 kilometr Gunortu ýerleşen Pabeda ovasını ele geçirenliğin aytti. Urustan yon Pabeda ovasının bari yogu onlar çadımdan avarat ilatı vardı. Ukrayin harvular urusların bu veyanatını hiç sür düşünürüş bermedi. Rus harvu loogçısının aytmağına vura, qatı kisi volmağına garamazdan Daneskin günortosun naki buhle dara var yan esasi yorla yerlisi yorla yerlisi yorla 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 Ukrayna goşuny bir adyň rus goşunlarynyň basylyp alynan Kherson-daky türgenleşik meýdançasynda Dnepr derýasynyň çep kenarynyň Krinkada Ukrayna köprüsine hüjüm etmäge taýynlyk görýän rus güýçlerini zarwur ornagyny boýnaldy. Bir şehepde rus goşunlaryny urulan ikinci darba olup köp sanlı Rus qarbasının öldürülməyinə getirdi. Şol vaxtda Kiev Orsiyatın qoranmaq ministri Sergey Shoigu'nun Rus güçlərinin Krinkadakı Ukrayn köprüsünü ele keçirənə vardı aydanlarını rət etdi. Novaya Kakhovkanın qoloyundakı türgünləşmə meydançasında cəmlənən Rus qoşunlarının ağından 3 gədək zarvurlu deyib Günörtü Kurayna'nın korunmak güçlerinin Mettuat Vekili Natalya Kumenyuk 22. fevralı adatlı radyosuna veren interviyosunu naitti. Rus kosunu eyyem ele geçirenliklerine edeyen köpürlerine Kırınka hücum etmeye de tayarlanıyor. Deslapkın de malumatları var. Ya, o yerde Rus güçlerinin Dinepr toparının serkerdelerken bağırdı. bu maqlumat qadarkan barlanilyar deyib Kumenyuk sozun ussini etirdi. Kumenyuk saspilini nesirini veren baska ur maqlumatini bihucumda azindan 60 urus eskarinin öldurilini ona etdi. Ukrayin gosunlori 2022. ilin noya orayini Dineypurin sav kenarindaki Kherson shaharini ve sevtin qalani ologini azad etdi. Bu aday urus gosunlorini derianin angrisini chekilmagi mezur etdi. Chelyda kiye gosunlori gechen il Dineypurin chep kenarini Rusiyanın ilgiderli hücum ediyen yerine keçirerek köprü vurma ulaşardı. Gürrün edilen Ukrayna hücumi Kersonnaki Rus kuyuşlarına uğurlandar ve aydılmağına göre son kuyunlarda köp sanli Rus eskerinin öldürülmeğine sebep bolan, ikinci hücum molli. BBC-nin rus 21 fevralli Moskvanın basu olan Danesk sevtinini yerleshiyan Turgon-Lechuk meydancasini edilen Ukrayin hücuminin adindan 60 sani rus eskarini öldüren noni khawar verdi. Khawardaydil noni vura 20 fevralli urlon darbadan ön 36-ci motorluk vardiyanın atıcılık burgadasının harbu urlukçilori dönülüp Rusiyanın 29-ci armiyasının serkerdesi General Mayor Alek Maysayev'in gelmegine garaş yardı. Bu kavara ne Rusya ne de Ukrayna düşündürüş verdi. Rusya taraftar sosyal medya seri işteleri Harvi Egin Vashkeyen adamların onlar çoğunun cesedini korku diyen videonu ve çap edip Maysayev'i hücumu seri var olan eskerleri açık meydanına hatara dönüp özünü karaştırmakta ipladi. Ukrayna'nın kova uyuşlarının metuot vekili Yuri Ignat 22. fevrarlı Rusya'nın iki mundan olal başlan Urşundan ver Ukraynanın içindeki nisanaları 8000 mün dün uğrak raketi atanlığını, 4 sani pilosu uçor iverenliğinin olorun 3605 sani urlup kaçırlarlarına etdi. Ukrayn goşunları bir ayla dogam eden Gahanlı Fegoştun son Gunnoor Avdiyuka şehirinden çekilenini önkü prezident Dimitri Medvedev Moskvada Rus goşunlarının Ukraynanın içindaki hücumlarının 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 Urşun 2 yıllık tenesinin goloylap geliyen vaktinini Ukrayna'nın yüzüveyiz olayan kıyınçılıklarının, adım uyucunun yetmezçiliğinin, has ösen yaraklara ve ok dara meyatasiliğinin arasını Medvedev Moskova'nın Ukrayna'nın Ukrayna'nın basıvalmağı yine vürgedek sinansip bilecektiğini asaret etti. Rus qoşunları urşun başını 2020-ci ilin fevralına başlanan soğusun ilkinci günlərini Kiyevun etəvinini berk qarşılığı tedavar olub eyle mezur edilipti.